Assalamu alaykum hormatly adamlar. Miras teleýaýlamy gepleşiklerini ýaýlma bermek bilen öz işini dowam edýär. Hormatly adamlar, biziň türkmen halkymyzyň gadymyetden gelýän 5000 ýyllyk taryhy, meden mirasy bar. Gadymyetden gelýän 5000 ýyllyk tarihymyzyň milli gymmatlyklary biziň halkymyzyň taryhyndan, medeni mirasyndan habar berýär. Taryhyň meden mirasy, milli gymmatlyklaryň sirli ýoly biziň geçmişimiziň aýdyň misalyna suwud edýär. Hormatly adamlar, biziň türkmen halkymyzyň gadymyetde de, şu günde de, geljekde de milli gymmatlyklaryna bolan sarpasy biziň halkymyzyň 5000 ýyllyk taryhyndan syzylyp gaýdýar. Biziň türkmen halkymyz özüniň geçmiş taryhyna şeýlede gadymyetdäki ulanan bir näçe milli miraslaryny uly sarpa goýup, olary durmuş ýaşaýyşyna has hem göz guwançy saklapdyrlar. Biziň türkmen halkymyz özüniň sünnäläp diýen nepis halysyna şeýlede türkmen alawaýyna, türkmen gamuşgulak bedewine şeýlede beýleki senetçilik gurallaryna uly sarpasy munyň türkmen halkymyzyň ýaşaýyş durmuşynyň baý hazynadygyny görkezýär. Hormatly adamlar, ine şeýle milli mirasymyzyň, milli gymmatlyklaryň biri bolan biziň toýlarymyzyň, bayramlarymyzyň bezegi, türkmen ýigitlerimiziň ýan ýollaşy, toýlarda türkmen gellançasynyň toy kerweni öňün çekýän gamuşgulak bedewlerimiziň sarpasy biziň halkymyzyň gadymyetden şu neçeli milli mirasynyň ebedi miraslygyny biz has aýdyň aýdyp bilýäris. Milli mirasymyzyň, milli gymmatlyklaryň içinde bir gamuşgulak bedewlerimiziň sarpasy eýesine wepadarlygy elbetde biziň taryhda da hem özüniň beýan tapýar. Taryhyň sirli ýolyna ser salsak şeýlede taryh maglumatlar okasak elbetde türkmen bedewleri özüniň geçmiş taryhyny türkmen toprağyndan alyp gaýdanlygyny dol şaýatlyk edýär. Ine şeýle pursatlarda hormatly adamlar, biziň türkmen bedewlerimizde, biziň ýurdumyzda gahrman arkadagly gahrman serdarymyz uly sarpa goýýar. Gamuşgulak bedewlerimizin at owazasy gahrman arkadagly serdar zamanamyzda dünýä çykýar. Biz muňa diýseň begenýät, buýsanýat. Hormatly adamlar, biziň türkmen halkymyzyň içinde at agnan ýerde toý bolar diýilýär. Elbetde biziň zamanamyzda türkmen bedewlerimizin ula gidilip şeýle toý günlerinde at çapdyrylyp altyna bagdyrylmagy, toýly tamaşaly günlerimizde bedewatymyzyň çarpaýa çyrpynyp galyp aýaklarynyň ýynnamlygyny görkezýär. Hormatly adamlar, gahrman arkadagymyzyň atda wepa da bar sapa da kitabynyň toý gününe bedewatlar çaplary atly bölümine şeýle belleýär. Bedewlerimiz durmuşyň şatlygydyr. Mertebeli ýaşamaň güýji bedewlerimizdedir. Toy bayramlarymyz jemgyýeti jewsleşdirýän, täze üstünliklere badyryga berýän, dördüncülükli we netijeli ýaşaýyş ruhlandyrýan, durmuşa söýgüni dawarlandyrýan däpde solarymyzyň jemidir. Halkymyzyň toy bayram däpde solarynyň esasy ödülşülige bolsa, ahalteke bedewlerimizdedir. Ahalteke bedewlerimiz durky bilen ýeňşiň hemde gaýratlygyň nusgasydyr. Toy bayram eswa bilen göwüni howalanan taýsyz gözel bedewler döwrümizin ýeňişli ýollary bilen öňe barýarlar. Ahalteke bedewiniň şöhraty synmazdyr. Toy bayramlarymyzyň baky boşlukçysy ahalteke bedewlerimiz. Goý toýlar uldan tutulsun. Ahalteke bedewi ösüşe ebedi imtilşyň anyk aňlatmasdyr. Garaşsyz, hemişelik bir tarap watanymyz ahalteke bedewleriniň buýsançly ýaşaýan mekandyr diýip gahrman arkadagymyz bu kitabyna jaýdar belleýär. Elbetde gahrman arkadagymyzyň bu buýsançly kitabyna gözel tebigatyň sazlaşygyna türkmen bedewlerimiziň wasfy, türkmen topragymyzda dören ahalteke bedewlerimiziň buýsançyndan habar berýär. Hormatly adamlar, biz hem şol esasyna söküdimizi taýýarlamagy makul bildik. Biz hormatly adamlar gepleşigimizi Türkmenistanyň Döwlet Çeperçi Akademiýasyna taýýarlaýar. Hormatly adamlar, gepleşigimizi atdaşýan mihmanlar men sizi tanış edýän. Gepleşigimiziň mihmanlary Türkmenistanyň Döwlet Çeperçi Akademiýasynyň muallimi, ilkinji ýaş ogramasynyň başlygy Adylşah Anna Muhammedow, şeýlede Türkmenistanyň Çeperçi Akademiýasynyň muallimi, Aşgabat halk maslahatynyň agzasy Zergar Aýjamal Çaryba. Hormatly muallimler, gepleşigimizi hoş gördük. Adylşah muallim, gepleşigimizi siziň bilen başlasak, biziň döwrümizin üstünliklerini, toýly bayramly günlerimiziň ajaýyp gujagyny, türkmen öýlerimiziň gapysyny türkmen bedewsiz gözüne getirmek asla mümkin näl. Türkmen bedewlerimiziň wasfy,
Biziň sunuly saatlarymyzyň ajaýyp eserlerine wasp edilýär. Hasta hygy türkmen bedewlerimiz hakynda taryh okanyňda da ýady bolmasa, milli mirasa sersanynda da türkmen halkymyzyň baý geçmiş taryhyna bedewlerimiň tutýan orny barada gyzykly täsirli maglumatlara göz ýetirmek bolýar. Taryhyň sirli ýolyna da ser salsagam türkmeniň gamyşulak ahaldaky bedewleriniň tarihi matlab var. Şol tarihin sirli ýoluna gamyşulak bedewlerimiziň wasbyny şuwullarymyza gelip ýetiren gahraman arkadagymyz bar, arkadagly gahraman serdarymyz bar. Türkmen bedewimiziň fekin masyp o ýörüşi, iňçe biýilligi, obadallygy, reng aýratyrlyklary gönden güni tebigatyň sazlaşygyndan habar berýän bolup, tarihin sirli ýolunaky ajaýyp maglumatlar türkmen bedewimiziň bu soňjundan mirasdan habar berýän bolup. Biziň ata-babalarymyz özlerini ösdürip ýetişdirmekde, bir seýisçilikde ören iňçe täherler bolupdyr. Sebäpli sen türkmen ahaldaky bedewini ýatlanyňda ahaldaky bedewiň bir insan kimen sızgyr, iňçeden uzun bir sirdem oğdanlygy, bir seýkin wasyp uý ýörüşi, aýratyn bir bellemek gerek. Ahaldaky bedewiň bir öz boluşy bir aýratynda hem beýleki atlar görnüşinden hem ören iňçeden uzunlygy, oğdanlygy, sızgyrlygy boýunça bütün dünýäni haýrana goýýar. Şonuň bilen baglanykda hem diyarymyzda her ýylyň aprel aýynyň soňky ýeşenmesini hem türkmen bedewiniň milli bayramyny giňişleýän döwlet derejesinde sergilenip toý tutulýar. Bayramçylyk ortada biziň Türkmenistan Döwlet Çepeş Akademiyamyzyň halypa molumlar hem de talip ýaşlary özleriniň münasip naýbasy sonat eserlerini çykarýarlar. Her bir uğurda okuryan talip ýaşlar ilki bilen özleriniň halypa molumlar bilen bilelikde gahraman arkadamyzyň atda wepada bar sapada Gadama batly bedew atly kitaplarına hem gymmatly giňişen maglumatlary jemläp özleriniň okuyan uğurlaryna ora naýbasy eserlerine ilki bilen gara galamyň kömegi bilen ak kagyň ýüzünde gözde işlerini amal asyrýarlar. Durly serişdelere göre her talip öz okuyan uğuruna göre, misal üçin nakkaşçylyk, zergarçylyk, heykeltaraşçylyk, halçylyk, küýdegarçylyk, binagarlyk, dizayn we başga da uğurlar boýunça durly serişdelerde özüniň çeperçilik eserini döretmäne başlar. Aprel aýynyň soňky ýeşenmesinde geçirilen türkmen bedewiniň milli bayramynyň çäklerini dörejlik bäsleşiklara gatnaşyp, gahraman arkadamyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahraman serdarymyň şaher paýlaryna münasip bolýarlar. Bu bolsa biz ýaşlary ören begenler ýar buýsandyr ýar. Has dogry siziň belleşiňiz ýaly türkmen bedewlerimiziň eýesine we paýlalygy, onuň bir syzgarlygy göndönüni eýesine bolan onamyndan gaýdýada elbetde türkmen halkymyzyň içinde aýdylýar. Ýerden turdy ataň we ataňyň atyň gördüýle elbetde bu ajaýyp jümle halkymyzyň bir baý geçmişinden habar berýär. Halkymyzyň baý geçmiş mirasyna bu milli gymmatlygy bolan sarpasyny biziň gahramanlar kadağymyz arkadagy gahraman serdarymyz arşa götürdi. Ine şol ajaýyp pursatlarda bolsa halkara parahatçylyk we ananşmak ýylymyzyň dowam edýän pursatlaryna parahatçylygyň, dostlyk, dogullygyň bir binýadyny berqarar edýän gahraman arkadagy serdarly zamanamyzda uly bir şanly wakalaryň şaýady bolduk. Biziň gahraman arkadaýymyz 19-20 ýanwarda Manaka kynýazygyna saparyny amala aşyrdy. Elbetde bu saparyň çägine bolsa gönden göni çyrk sungaty boýunça sport ulgamyna, medeni sarpewer ulgamyna, telekeçilik ulgamyny ösdürmek boýunça bir näçe hyzmatdaşlygy ýoly goýmak boýunça söhbetdeşikler amala aşyrdy. Elbetde şu saparyň çägine bolsa Manaka kynýazygynyň Monte Carlo şäherine geçirilen halkara çyrk festiwalyna hem biziň watanymyzyň milli oýunlaryny atyň üstünde görkezýän milli gamşulak bedewlerimiziň sirdamlygyny, obadallygyny, şol gamşulak bedewlerimize bir türkmen ýigitleriniň hemde gyýlarymyzyň bir erkedýän pursatlaryny görkezýän galkynyş millat üstünde oýunlar topary şol halkara festiwala gatnaşyp halkara bayraga şeýlede bir näçe ýokary derejeli bayraklara münasip bolup Manaka kynýazygyny türkmen baydagyny belentde parlatmagy bizi hassa buýsandyrýar. Elbetde bu galkynyş millat üstünde oýunlar topary gahraman arkadagymyz tarapyndan 2007-nji ýylda döredilen gününden bäri biziň watanymyzda geçirilen toý bayramlary şeýlede dünýä ýüzünde geçirilen toý bayramlar halkara çyrk festiwallaryna işden gatnaşyp bayrak orlara münasip bolýarlar. Biziň ýaşyl baýdagymyzy dünýäniň ýüzünde belentde parlatýarlar. Jaýap pursatlar gönden göni biziň halkymyzyň türkmen bedewine goýýan sarpasynyň aýdyň subutnamasy. Alkynyş millat üstündäki oýunlar toparynyň agdalary türkmen bedewi bilen bilelikde duýgudaşlyk bilen
sızgırlyk bilen, eýsini we parlalygy bilen şeýle milli oýunlar görkezilmegi elbetde türkmen bedewiniň eýsine bolan anamyny görkezýär. Eýsiniň hem türkmen bedewine bolan anamyny görkezýär bolam. O doğru bellep geçýäňiz gezerteli. Halkara paragatçylyk we anansmak ýylmagyň ýanwar aýynda hem gahrman arkadamyň Manaka knyazlygyna eden sapar hem ören üstünliklere baý boldy. Çünki bellep geçsek Galkynyş milli at sünnak oýunlar topar hem Manaka knyazlygynyň Monte Carlo şäherine geçirilen 47-nji halkara sirk sanaty festiwalyna hem baş bayragy almagy hem türkmen halkyny biz ýaşlary, ören begenlerdi, buýsanlardy, ata-babalarymyzdan biziň günlerimizde gelip ýeten ahaltaka bedewini ösdürip ýetişdirmekde özleriniň munasip işlerini alyp barypdyrlar. Ata-babalarymyzyň her biriniň töreden milli senetçiligi, milli sunat oýunlary biziň günlerimizde hem gelip ýetdiýär hem de olaryň ören ýokary derejede gadyrmatynyň bardygyny nokta geçsek çaýdar bolar. Çünki Galkynyş milli at sünnak oýunlar topar hem gahrman arkadamyň ak pata bermegi bilen 2007-nji ýylda döredilip ol toparda hem bir näçe türkmen ýigitleriniň, türkmen gyýylarynyň ören ujur gaýratlylygy, ören nepisligi, iňçeligi bilen ahaltaka bedew bilen bir wagtyň özüni ören sızgır, duýgur hereketler bilen bilelikde ýerine ýetirmek hem çylşyrma mesele bolup durýar. Belşimiz ýaly Galkynyş milli at sünnak oýunlar topar hem 2013-nji ýylda Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine geçirilen Idol bütün dünýä sirk sanaty festiwalyna baş bayragy 2014-nji ýylda Italiýanyň Latina şäherine geçirilen 16-njy halkara sirk festiwalyna baş bayragy 2015-nji ýylda Hatay Halk Respublikasyna guralan 2-nji halkara sirk sanaty festiwalyna baş bayragy 2016-njy ýylda Kırgız Respublikasynyň Çolpanata şäherine geçirilen çarwadarlaryň 2-nji bütün dünýä oýunlarynyň baş bayragyna 2018-nji ýylda Russiýa Federasiýasynyň Sankt Peterburg şäherine geçirilen ilkinji gezek geçirilen 1-nji halkara sirk sanaty festiwalyna altyn heykelçige munasip bolupdylar. Anaha bu ýyl hem 2025-nji halkara paragatçylyk we anaşmak ýylynyň ýanwar aýynda Monte Carlo'da geçirilen 47-nji halkara sirk sanaty boýunça festiwalyna hem baş bayragy munasip bollar. Bu bolsa türkmen halkyny hem de türkmen ýaşlaryny begenlerdi, buýsanlardy biziň başymyza goýagy ýetirdi diýsek ýalňyşmaz. Galkynyş milli at sünnak oýunlar toparynyň özleriniň munasip oýunlaryny alyp barmakda türkmen ýigitleri, türkmen gyýylary çylşyrmy hereket edip bütün dünýäni gaýrana goýýar. Galkynyş milli at sünnak oýunlar toparynyň görkezýän çykyşlary bolsa insanlaryň köňül buýsanjyna öwürlär. Köňül buýsanjyna öwürlýän bu ajaýyp oýurlary Galkynyş milli sünnak oýunlar toparynyň agdalary ezerlik bilen, çarasarlyk bilen milli sünnak oýunlar görkezýärler. Elbetde bu türkmen bedewiniň özalşylygyny, şol türkmen bedewine bir erk edip şeýle milli oýunlary görkezip ýerine ýetirmekleri göndөрgüni türkmen bedewimizin, halkymyzyň gadimetten gelýän türkmen bedewine bolan şöhratyny görkezýär hemde eýesi bilen insany arasynda gylyk häsiýetiniň bir meňdeşligini görkezýär. Elbetde şol bir meňdeşlik, duýgurlyk, sızgyrlyk bolsa adam häsiýetdäki jandaryň bir wepalygyny hem alamatlandyrýar. Elbetde bu hakyndaky ajaýyp gyzykly maglumatlary gahrman arkadamyz özüniň gitgalamyndan çykan türkmen bedewlerimiz barada kitaplaryny ählisinde de jaýdar belleýär. Adil Şamolim ýene bir zat belläýär gelýär şu Türkmenistanyň Döwlet Çeperçi Akademiýasynyň halifa ma'lumlary şeýlede Bagtyar Talip ýaşlary ýurdumyzyň bir şaýollarynyň bir çatragyna bina edilýän bir näçe binalary özleriniň bir sallary, oşantlaryny goşýarlar. Paýtagtymyzda ýerleşýän bir näçe şaýollara şeýlede Arkadaş şäherine ýerleşýän ajaýyp şaýoly şu türkmen bedewlerimiň heykeliniň oturdulmagyny şu Türkmenistanyň Döwlet Çeperçi Akademiýasynyň halifa ma'lumlarynyň şeýlede Bagtyar Talip ýaşlarynyň oşant goşmagy elbetde milli buýsanjymyzyň sarpasynyň has uludygyny görkezýär. Ene biz bilýär, halkara halkagaçly sport toplumuna barýan ýoluň uğruna biziň türkmeniň bir gadimiýetde şan-şöhrat eýe bolan Polatlynyň heykeliniň bolmagy ýa-da bolmasa Yanardağ binasynyň bolmagy şeýlede Arkadaş şäheriniň bir esas ýerilgesinde türkmeniň dünýä ýüzünde at awraýyny arşallanan Ahan bedewiniň heykeliniň bolmagy göndörgüni bu türkmen sunnatynyň milli buýsanjyny görkezýär bolar. Türkmen bedewiniň buýsanjy diňe bir
naqqaş eserlerine, zirgar eserlerine däl eýsem heýkeltaraşçylyk uğruna hem görmek bolýar. Heýkeltaraşçylyk uğruna ser salanynda bolsa türkmeniň ahalteka bedewiniň heýkelleri biziň Aşgabat şäherinde hemde Gahman Arkadamyň akyl şäher konsepsiýasyndan uğralynyp gurulan Arkada şäherinde hem ahalteka bedewiniň heýkelleriniň oturdulmagy bolsa jaýdar belläp geçsek bolýar. Halkara ahalteka atçylyk sport toplumynyň ýolunyň uğruna ýerleşen Polatly atyň heýkeliniň oturdulmagy, şol Polatly atyň ören gadymiyetde onuň sirdamlygynyň, gojur gaýratynyň ören ýokardygyny, atyň özüniň bir ölçeglerine görä häsiýetine seredininde onuň insan kimen has duýgur, syzgyrlygyny duýmak bolýar, görmek bolýar. Bulardan başga da bolsa, halkara ahalteka atçylyk sport toplumynyň gireligine bolsa, ahalteka bedewleriň heýkelleri oturdulan bu bolsa biziň ustad heýkeltaraşçylarymyzyň biziň Aşgabat şäherinde hemde Arkada şäherinde bezemekde münasip işleri durmuşa geçirenden aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Köpetdaň eteginde gurulup ulanmagyna berilen Arkada şäheriniň gireligine hem bütün dünýäni haýrana goýan biziň Akan ýan ahalteka bedewimiziň hem heýkeli ýer şarynyň üstüne oturdulmagy hem munyň bütün dünýä ýüzi Akan ýan ahalteka bedewine ýokary derejede hormat goýanynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Galkynyş milli atysynda koýunlar toparynyň üstünlikli çykyş edip baş bayraga münasip bolmagy bilen türkmen ahalteka bedewlerine ören uly hormat sarpa goýulýar. Galkynyş milli atysynda koýunlar toparynyň üstünlikli çykyş edip gelmeginde hem Gahman Arkadaly Gahman serdarymyzyň şahser paýlary, sowgatlar berildi. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaş molnara işlemäne, öwrenmäge, döretmäge giň mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri alim Gahman Arkadamyzy hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahman Arkadaly Gahman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan ýyly ýurt bähwitli işleri hemişe rowaşlyklar bersensin. Adylşan molim köp sag bolun, arzuwlaryňyz hatyrly bolsun. Biz hem alyp barýan asyrlyk ýaryňyzda, molimçilik ýaryňyzda üstünlikleri hemra bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär köp sag bolun. Uçun yer kana kuşlar, uçun yer kana. Asmanım durmuşsa, vurmuş gür kana. Asmanım durmuşsa, vurmuş gür kana. Dinle çoban namazın, onu gelirdi. Dinle çoban namazın, onu gelirdi. Dizi güllü yağmazın, gündür aylarda. Dizi güllü yağmazın, gündür aylarda. Çülürüňiz pek bolsun, yaşara rahat. Yollaryňyz ak bolsun, ýurdum parahat. Yollaryňyz ak bolsun, ýurdum parahat. Ýurdum parahat. Ajaman molim söhbetimize siz hem goşulsaňyz, ine siz hem Türkmenistanyň Döwlet Çepers Akademiýasyna bagtyary talip ýaşlary derýärçilik sürňatynyň iňçe sırlaryny öwredip, biziň türkmen derýärçilik sürňatymyzy ösdürmekde ihlas zähmet çekýäňiz, Halipe şaýartyk ýoluna alyp barýaňyz, milli mirasymyzyň, milli sürňatymyzyň içinde milli şaýsatleri gelin ýyllarymyzyň wasfyny etmek bilen çäklenmän, eýsem türkmen bedewlerimizin wasfyny ýerine ýetirýär. Aýdylýara gyýdan gylykly
hür käfiýetli diýilip aýdylýar türkmen bedewlerimizde. Şol gyzyn gylykly hür käfiýetli türkmen bedewlerimizi fekin basyp öz ýörenine onuň bedenindäki duýgurluk biziň milli şaýseplerimiz bilen hem ara baglanşygy gönden-göne dergärlerimizin kalbynyň sungaty bilen baglaşýar. Dergärlerimizin kalbyna sungat bedewlerimizin hem kalbyna şoňa münasip bolan işler aýnap şoşýar. Türkmen halkynyň arasynda şeýle bir aýtgy we haýsy ýurtda parahatçylyk, bagtyýarlyk hökm sürse, şol ýurt üstünliklere, taryhy wakalary baý ýurt diýip belenilýär. Bagtyýar zamanamyzda parahat ýurdumyzda bagtyň gujagyny ýaşaýan türkmen halky dörejilikli zähmet çekýär, öz hünäriniň lezzet alyp bir döwrümizin waspyny ýetirýär. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ýolbaşçylygyna ýurdumyz ul ösüşlere beslenýär. Muny ähli ulgamlarda da görmek bolýar. Türkmen halkymyz dünýä sivilizasiýasyna ul goşan halk. Türkmen halky özüniň gadymlygy bilen, baý mirasy bilen bugünkü gün dünýä ýüzüne tanalýar. Şol gymmatlyklaryň içinde hem Türkmen halkynyň bedewaty, Türkmen halkynyň şaýsepleri aýrylmaz baglanşykly bolup durýar. Türkmen halkymyz bedewatlaryna Atmarat, Atmar, Gana, Tymar diýip aňyrdan gelýän bedewlerimize ul hormat sarpa goýupdyrlar. Atçylyk sunmagy, teýsçilik sunmagyny bir sunmat derejesine ýetiripdirler. Biziň atlarymyzyň aýratyn gözellik sypatlary, olaryň bir näzikligi, bir owadanlygy at bezemek sungatymyz bilen baglanşdyryp bir şaýsepler bilen bezelenne bir hasam owadan gözellik emele getirýär. Biziň ata-babalarymyz atlaryny biziň milli şaýlarymyz bilen bezäpdirler. At şaýsepleri özleriniň aýratynlygy bilen bir atlarymyza daklanna şolara päsgel bermän eýsem bir gözelligine gözellik goşmagy ugruna ören ýynçylyk bilen ýerine ýetirilipdir. Şaýseplere salynan nagşlaryň, oturdulan gaşlaryň hem bir bedew atlarymyza bir şoň eýesine bir üstünlik getirmek maksady bilen hem ören ýynçylyk bilen ýerine ýetirilipdir. Häzirki döwürde hem biziň bergärlerimiz tarapyndan biziň gadymy asyl nusgalarymyz öwrenilip bir at şaýlarymyzyň täzeçe döwre bap görnüşleri ýerine ýetirilip halk köpçüligine ýetirilýär. Däp bolşýaly ýylla aprel aýynyň soňky ýekşenbesine bedew bayramçylygymyz ýurt derejesinde uludan toýlanýar. Şol bayramçylygyň çäklerini bedew atlarymyzyň bir gözellik bäsleşigi şeýle hem Türkmenistanyň hormatly prezidenti tarapyndan yglan edilen bir suratkeşlerimiziň, bergärlerimizin, heykeltaraşlarymyzyň gatnaşmagyna bir şekillendiriş sungaty ugruna hem uly bäsleşik yglan edilýär. Şol bäsleşige hem biziň halipa muallimlerimiziň şeýle hem zehinli talip ýaşlarymyz hem özleriniň döreden eserleri bilen gatnaşyp bir bayrakly orunlara münasip bolýarlar. Bu da bizi diýseň begenlerýär. Sebäbi şu döwrüň waspyny edip biziň bagtyýar zamanamyzy, milliligimize hormat goýup, biziň aňardan gelýän sungatymyzy dowam etdirip, döwlet derejesindäki bäsleşiklere gatnaşmak talip ýaşlarymyzy şeýle hem biziň halipa muallimlerimizi bir dörejilik üstünliklerine ruhlandyrýar. Dörejilik üstünliklerini ruhlandyrýan ajaýyp pursatlary göreningde ýene-de öz ogruň boýunça ihlasly zähmet çekeseň gelýär jamanym. Elbetde ihlasly zähmet çekmek özüni öz oluşly bir sırly sungat bar. Sırly sungaty emele getirýän. Şol sırly sungatyň içinde emele gelýän bu ajaýyp milli şaýsepleriň öz oluşlugy Türkmen bedewlerimiziň bezew bolan milli şaýseplerimiz. Türkmen bedewiniň milli şaýsepleriniň öz oluşlugy şeýle ýasalys aratylygy bar hemde atlandyrylşy bar. Türkmen bedewlerimizi bezeýän milli şaýseplerimiziň aratylygy gönden-göne ýerlerimizin şaýsepinden hiç ýylak üzüňe dälmeýär. Elbetde bu ikisany bu milli şaýsep arasyndaky sızgyrlyk bolsa gönden-göne Türkmen bedewiniň eýesine bolan sızgyrlygyny alamatlandyrýar. Dergärçilik sungatdan bir Türkmen halkynyň gadymy sungatlarynyň biri. Türkmen halkymyz öz gyýyz gelinlerini bir bezeýşýäli, bedew atlarymyzy hem at bezegler bilen, at şaýlary bilen bezäpdirler. Häzirki günlerem toy bayramlarda at şaý bezegleri dakylyp bir uly buýsanç bilen biziň bedewlerimize hormat goýulýar. Şaýsepleriň ýerine ýetiriş aýratynlyklary özara tapawutly bedew atlarymyza dakylýan şaýsepler göwswentden, gözlükden, uýondan, ýeňselikden, boýunlukdan ibaret. Bularyň
atyň boynuna niyetlenen göğüswendi hemem uly kiçi boyunluklary bir atyň boynuna daklanna owadan görnüş emele getirýär. Göğüswendi merkezde uly gümmez kakılıp iki gırasyna bir gaýşyň ýüzüne kesme nagşlardan, kakma nagşlardan kümüşler berkidilip hakyky gaşlar bilen bezelýär. Göğüswendin aşağı katary ýörüýti kakylan şelpeler bilen jemlenýär. Edil şonuň ýalyk uly boýunlugam şelpe dakylyp ýokarky kiçi boýunlugy diňe gaýşyň ýüzüne nagş bölekleriniň kakma usulyna nagşlaryň dakylmagy bilen bezelýär. Gözlük şaýsepem ýörüýti atda dakylanyna ykjam bolar ölçegde alınıp kakma usulyna nagşlar bilen bezelip hakyky gaşlar oturdulyp ýene bir aýra tenligi gaýış seçekler ýa-da kümüş şelpeler bilen bezelipdir. Irki döwürlerde şu gözlük şaýsepine ýörüýti seçekleriň ýa-da şelpeleriň dakylmagy bir atyň gözüni mörmejeklerden goraýan äheňde hem ýerine ýetirilipdir. Şeýle hem ýeňselik şaýsepi atyň kellesiniň ýeňse tarapyna dakylýar. Bu hem aty çaplanna hem päsgel bermezýär hem dürli bir päsgelçiliklerden goramak niýeti bilen hem ýerine ýetirilipdir. At şaýsepleriň dakylyş aýratynlyklary, ýerine ýetiriş aýratynlyklary dergärlerimiz ören ýynçylyk bilen dakylanyna da ykjamlyk taraplaryny hemem atyň güýjüne çydar ýaly berklik taraplaryny hem gözeňne tutup ýerine ýetiripdirler. Ýörüýti gaýşlaryň işlenip, gaýşlara kümüşler oturdulanyna bir berk bolar ýaly. Şol kümüş dakylan soňam 300 tarapam atda dakylanyna bir päsgel berilmez ýaly ýene de bir gaýşlar bilen ýa-da ýörüýti mahmallar bilen hem ýapylypdyr. Dogrudan hem häzirki döwrem şol asylky ýerine ýetiriş usullary bir ýynçylyk bilen öwrenilip atda dakylýan şaýsepleriň bir ölçek tarapdan hem dakylanyna ykjamlyk taraplary gözeňne tutup ýerine ýetirilýär. 2024-nji ýylda ahalteka atçylyk sungaty we atlar bezemek däpleri UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girdilmek hem uly buýsançly wakalaryň biri boldy. Dogrudan hem diňe biziň ýurdumyzyň çäklerine däl eýsem bütün dünýä ýüzünde hem biziň ahalteka atçylyk sungatymyzyň, at bezemek däplerimiziň bir dabaralanýanlygynyň nyşany bolup durýar. Biziň ýaşlarymyzyň hem häzirki döwürde uly gyzyklanma bilen bedew atlarymyzy bezemekde hem özleriniň münasip goşundyny goşýanlygy biziň ata-babalaryňdan gelýän däpleriň sungatyň dowamlygyna nyşan bolup durýar. Sebäbi ahalteka atçylyk sungaty hem atlar bezemek bergärçilik sungatymyz diňe bir ýynçyligi, bir ezberligi talap etmän eýsem şol terbiýetçilik ähmiýetde de özüniň uly ornuny eýe bolýar. Ýagny atlar seýislemek, olaryň dilini tapyp bir atlaryň näzikligini, şolaryň ýynnamlygyny ezberlik bilen ele almak, şol bir wagtyň özünde hem atlary bezemek, ýynçylikden at şaýlaryny oturdulyp hem sabyrlylygy talap edýär, hem bir uly ünsü talap edýär. Dogrudan hem olar bir bilen baglanşykly bolup durýar. Biziň ata-babalarymyz ýaşlary terbiýelemek meselesine hem ýaşlykdan ýetkinjek döwründen eýýän bir oglançyklaryň at üstüne minmekleri, bir atyň üstüne çapyp dürli hereketler etmäge bir uýgunlaşdyryp, şolaryň hem sagdyn bolmaklary, hem bir watana bolan söýgüsini, hem öz bede watyna bolan söýgüsini bir ýaşlykdan oýarypdyrlar. Dogrudan hem şol däpleriň häzirki döwürde dawaralanýanlygynyň biz aýdyň şaýady bolýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň bir esaslandyryp beren galkynyş milli at üstündäki oýunlar topar hem bütün dünýä ýüzünde 6 gezek bir baş bayraga münasip bolmagy, bu ören uly ýokary derece bir türkmen halkynyň bir heme bedew atlaryna hem bir türkmen ýigitleriniň ezberliklerine goýulýan uly sarpa türkmen halkyna goýulýan sarpadan nyşan bolup durýar. Şular ýaly ýokary derece gazanmak, türkmeniň adyny bir dünýä ýüzüne çykarmak ugruna hem Gahrman Arkadaly Gahrman serdarymyz uly tagallalar edýär. Ajamal molum şeýle bir täsirli ýagdaýda türkmen bedewiniň derýaşy sungat baradaky buýsançly arzuwlarymyzy, tesselmelerimiz halkmana ýetirýärse, derýaçylyk sungatyny siz bir näçe ýyllardan bäri öz oluşly bir näçe derýär eserlerini ýasaýanyz.
bir näçe şaýsepleri ýasap halk köpçüligine ýetirýäňizde şol eserleriňiziň içinde şeýlede milli gymmatlyklaryňyzyň içinde bizi bilýär, şonuň içinde siňe sereseň, sungaty düşüşlüň bilen sereseň türkmen bedewiniň bir şekilleri gözüňe jalanyp gidýär. Ýa-da şaýseplerine hem gabat gelýär, hasam türkmen bedewine aýrylmaz bir bölegi bolup durýar. Indi şu türkmen bedewiniň wasfy diňe bir şaýsepde däl, elbetde soňky saatlarymyz, aýdymçylarymyz aýdymlaryna tarif edýärler, sadanlarymyz saat eserlerine tarif edýärler, şahylarymyz ýazarlarymyz bolsa, ýetgalamynyň aslyndan çykýan goşgularyna, hekaýalaryna, romanlaryna wasf edýärler. Halçlarymyz bolsa, özüniň bir 10 barmagyny sünnäläp çykarýan nepis halçylyk sungatyna wasf edýärler. Heykeltaraşlarymyz bolsa, heykel eserlerine wasf edýärler. Elbetde bir türkmen bedewiniň milli sungatdaky wasfy dergäçilikde de, heykeltaraşlykda da, halçylyk sungatyna hem banagalykda da özüniň wasfyny ýetirýär bolum. Gamışgylyk, ganatly bedewlerimiz bize täze dörejilik üstünliklerini ruhlandyrýar. Denan bezek şaýsepleri bilen bir hatarda at şaý bezeklerini hem ýerine ýetirmek bagtymaňa da meser etdi. Rowaşlangan atly toplumymda bir at üçin niýetlenen bezek toplumyny ýasadym. Ol toplum göwsüwentden, boýunlukdan, ýeňselikden, gözlükden ibaret. At şaý bezegine esasy atın şeklini, atın keşfini naqşa geçirip, qanatlı atlarımızın keşfini dergarçılığın diline salıp, at şaýsepini yerine yetirdim. Şol yerine yetiren eserim bilenim, hormatly prezidentimizin şaher paýyny almak bagty meser etdi. Biz ören bagtly ýaşlar öz yürek arzuwlarymyzy, bir döwrümizin wasfymyzy eserlere siňdirip, onam halk köpçülige ýetirmek ören uly bagyt. Ýene-de denan şaýseplerine hem bir görogly desanyna salgylanyp, Gyrat adly şaýsep toplumyny yerine ýetirdim. Şo ýerde de bir gyratyň, bir göroglyň desanyň dowamyna bir elmedama sirdaşy bolup, ýol gününe ýollaşy, toý gününe sirdaşy diýip belenip geçilýär. Şol gyratyň keşfini hem şaýsepiň diline salyp, şol boyun bezegimde yerleştirdim. Gyrat bilen bilelikde bir Ağa Yunus Peri'nin keşfini hem saatlaştırıp, umumman gyzyň keşfi, bedewiň şekli ören saatlaşykly gelýär. Hemem şol şaýsepde ýasaňda biziň gadymy nusgalarymyza salgylanyp, ýöne şol bir wagtyň özüne hem döwre baplaşdyryp ýerine ýetirdim. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýamyzda däl eýsem döwlet derejesine geçirilýän sergilere, bäsleşiklere şol şaýsepler hödürlenip nasip orunlara eýe bolýarlar. Bu hem halipa muallimlerimizin zähmet üstünligi diýip hasaplaýan, biziň milli mirasymyza hormat sarpa goýan, halipa şägirdlik ýoluny açyp beren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman Arkadamyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlary sag, ýurt bähwetli işleri, el müdama rowaşlyklara weslensin. Ajaman malum köp sag bolun, söhbetimiň dowamyna ýellen ýuruk, gyýdan galakly, hür käýfiýetli, eýetine sirdaş, biziň türkmen bedewlerimiz hakyna söhbet etdik. Şeýlede özüňiziň milli şaýsepleriňizde türkmen bedewlerimizin bedemek esasyny, türkmen bedewiniň şaýsep barada özüňiziň täsiri gurulmagyny halkymyza ýetirdiňiz. Köp sag bolun muallimler, elbetde arman ýadaman ihlasly zähmet çekýäňiz Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň bu sungat ojagy göndergeni sungat gözerliklerini dünýäge getirýän ojak. Elbetde bu sungat gözerliklerini dünýäge getirmekde elbetde ihlas zähmet çekýän siz halifa muallimler bar. Elbetde siz halifa muallimler bilen şagirdler hem öz uglary boýunça sungat eserlerini döredip halk köpçüligine, toýlarymyza, bayramlarymyza ýetirýärler. Köp sag bolun, sagaman işleň, toýda görüşelim. Nılmatlar neçe diyden
geçin dostlar, toy saçağını açın dostlar, şerbet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağında can ey hey, ülkemin toy saçağında can ey. Aldın tuvar görün dadın hov, sizi talam alın dadın ey, badradın tutun dadın, ülkemin toy saçağında can ey. Gelin dostlar geçin dostlar, toy saçağını açın dostlar, şerbet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağında can ey hey, ülkemin toy saçağında can ey. Herkim toyu çalınıp durdu, bekri balık bağlanıp dur ey, cici palov bulunup dur, ülkemin toy saçağında can ey hey. Gelin dostlar geçin dostlar, toy saçağını açın dostlar, şerbet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağında can ey hey, ülkemin toy saçağında can ey. Yanlanıp dur davul defaney, arka dalı Türk milifano, Baltıyalı kucağında, ülkemin toy saçağında can ey. Gelin dostlar geçin dostlar, toy saçağını açın dostlar, şerbet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağında can ey hey, ülkemin toy saçağında can ey. Gelin dostlar geçin dostlar, toy saçağını açın dostlar, şerbet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağında can ey hey, ülkemin toy saçağında can ey. Gelin dostlar geçin dostlar, toy saçağını açın dostlar, şerbet vardır için dostlar, ülkemin toy saçağında can ey hey, ülkemin toy saçağında can ey. Gelin dostlar, gelin dostlar, can hey. Hormatly adamlar, ine bize gepleşigimizi Türkmenistanyň Döwlet Çeperçi Akademiýasyna taýýarladyk. Biz söhbetimizin dowamyna Halipa Dergar molummar bilen türkmen bedewlerimiziň waspasasyna söhbet etdik. Elbetde türkmen bedewlerimiz toýlarymyzyň, öýlerimizin bezegi, fekin masysly, owduruşly, gyýdan galakly, tebigatyň renklerini özüne jelmeýän türkmen bedewlerimiziň waspyny gahramanlar kadamyz, arkadaýan gahraman serdarymyz dünýä çykarýar. Biz muňa diýseň begenýär, buýsanýar. Türkmen bedewiniň ebedi mirasy, türkmen bedewiniň şan şöhraty, sungat eserlerine wasp edilýär. Gözelligim gözellik bilen baýlaşýar. Gözellik bilen baýlaşýan türkmen bedewlerimizin renk saýlaşygy gahramanlar kadamyzyň Gadam Barly bedew kitabyna şeýle belleýär. Melat türkmeniň meleçägesi, çoğly güneşi, ahaltaka bedewi öz renkini de kemale gelen topragyndan alypdyr. Türkmen tebigatynyň täsirligi ahaltaka bedewiniň durkyna eýlenipdir. Tebigat çar pasla seyran etseň dürli renkler alýar. Ak, çal, gara, al ýaşyl, mele, sary, gök, gyzyl. Paslar tebigaty dürli täsirini ýetirýärler. Gyş gazaply, tomuz jewzaly, bahar heýjanly, güýz bolsa sahawaty bilen gelýär. Pasarlaryň hökümi her janarada bir değilli täsir edýär. İnsan ogly üçin tebigatyň her pasly bir değilli täsir eder. Pasarlaryň demi daragtlary eljir edip, olary gözel hulka taý edýär, ýa olary çıplan goýýar. Demin pasarlaryň hökümine görä üýtgeýär. Tebigat dürli renklerini çalşýar. Ýöne ak, gara, gatşyklyk, gök, lil renk bolýan şol durkunna galýar. Pasarlar aýlanyp dolanýar.
şeýle uşgurly renkler bolsa tebigatyň üýtgegsizligini alamatlandyrýarlar. Asman ýal açyk, zemin ýal goňrak, zemini guçan duman ýal tutuksy, çalymtyk renkler her pasyrlada bar. Ahalteke bedew hem agla we şol renkleri özüne alypdyr diýip gahrman arkadaňyz Gadam Batly Bedew kitabyna uly büýsenç bilen belleýär. Biziň türkmen bedewlerimiz arşagallaran türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyza arzularymyzy beýan edýär. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň jallary sag, ömürleri uzak, belent başlar aman bolsun. Hormatly adamlar, şunuň bilen gelpeşigimizi geçirip tutarýar. Gelpeşiklerimiziň indiki sallaryny görüşýänçe hoşda bolun hormatly adamlar.